Ulalmalam däldim, wagtymy biderek zada ulanmalam däldim. Bolany näme, seň adyň gulaklarda häzir. Paýhas başgasynyň ýalňyşyndan öwrenmekmiş, şu saparjyk maňa hä diý. Käte bu durmuşa kätip, käte däli, käte kämil. Äsgermedik bolup soňam duşuşanda käse ýaly edýä gözlerini käsi. Bu zatlara seretmegem täsin. Men-ä ýuka ýüreklere etjek bolýan täsir. Bular bolsa öläýdiler kakjak bolup täji. Akyl satýan täjir. Satyn almak gerekgä ýöne bir sapar bolsa-da gulak asmak wajyp. Söz gutardy diýenlere diýdim ýene kän. Dowam etdim gelmese-de ele kär. Tolkunlar gelip gitdi üns bermedim ýele kän. Hemme kişi diýenine gerekgä. Sesleri seýisledim getirip alysdan. Hemme kişi taşlanda nädersiň öňe atylsaň. Nätanyş ses diýdi gelip gitsene gadyrdan. Öň meni bagtly eden indi bagtymy ýatyrda. Okuwym ýok diňe köçäň öwredeni. Hapa paýyş sözler ähli döredenim. Ýöne haýyş menem edäýin edenim. Ýekeje haýyş menem edäýin edenim.